Beyiş. Bilesiňerbi, beyiş kanday jay eken. Eger men hazır beyiş jönünde söz başlasam, anda sözüm hiç tügönböýt. Emi meyli kelgile, silerge biraz bolsa da aytyp bereýin. Kalganyn keyin çoň kiteplerden okup özüňer bilip alasyňar. Silerge düşündürüş üçin kaýsy bakka, kaýsy şaharga okşatsam bolat eken emi? Jok. Any hiç tekege okşata albaýmyn. Okşotgonga da bolboýt. Al uşunçalyk koz, söz menen süretdigenge da bolboýt. Al jerge özüň baryp görüşiň gana gerek. Muna oşonda bilesiň beýiştiň kanday ekenin. Beýişte göz görpegen, kulak ukpagan, adamdyn tüşüne girbegen nerseler bar degen paýgambarybız. Beýiş azyr barby? Oba. Albette beýiş azyr bar. Al 7 gavat asmandyn üstünde, Allah arşynyň astynda. Al jay koz baktardan, şarkıra bakkan daryalardan, ajaýyp koz şaharlardan turat. Beýişke girgen adam bul dünýäni unutup goýa jazdaýt. Anın çoňdugyny aýtaýynby? 7 gavat asman menen 7 gavat жердин barysy koşulsa da aga teň gele albaýt. Anın jyty 100 ýyldyk joldan burkurap sezilip turat. Beýiş kavat jaratylgan. Anın eň biýigi Firdaus dep atalat. Bul düýne jok bolup ketse da beýiş hiç kaçan jogolboýt. Beýiştin 8 darwazasy bar. Alar uşunçalyk çoň. Bul çetinen arky çetine çeýinki aralyk 40 ýyldyk jol. Beýiş darwazasynyň astyna birinçi bolup Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kelet. Beýiş oşol paýgambarga açylat. Beýişke eň birinçi uşul kişi kiret. Andan keyin uşul kişinin ümmetleri bolgon biz musulmandar girebiz. Andan soň başga paýgambarlardyn ümmetleri girişet. Din jolunda ötüp ketken şehitler, ilimge amal kılgan alımlar, kembagaldardy jakşı görgen baylar, sahabalar beýişke birinçilerden bolup girişet. Beýişke girүүçülerdin köpü kembagaldar, köp kıyınçılık, kaygı azap tartkanlar boluşat. Ata-enesinin dubasyny algan adamlar, göğsünün razılığına eý bolgon ayaldar, kiçipeýilder da beýişke tezirek girişet. Beýiştin 100 darajasy bar. İnsanlar bul dünýede kançalyk jakşylyk jana köp amal kılgandaryna garap ar türdүү darajada orun alышат. Beýiştin abasy abdan jagymdуу. Suwukda emes, ıssykda emes. Daima jazdyn özündöй bolup turat. Erte menenki taň atyp gün çygardagy jagymdуу abal bolatko. Muna oşondoy al jakda har daim taptaza jagymdуу abaray ornup turat. Al jakda gün batış degen bolboýt. Antkeni gün bolboýt. Al jakda Allah'nın nuru menen jarkırap büt jap-jarık bolup turat. Emi beýiştin jemişlerine gelgen bolsok, alardın kança türü bar ekenin Allah'dan başka hiç kim bilbeyt. Alar ar daim bışıp beýişteki adamdardy kütüp duruşat. Alar hiç kaçan çiribeyt, jana sasybayt da buzulbayt. Tüs turup üzöm deseň da, oturup üzöm deseň da, jaty üzöm deseň da, beýiş mömüleri senin aldyňa iýilip gelip turat. Bir ösün üssöň, anın orduna kayra ekinçisi payda bolup kala beret.